Pul. Görsene sen iň gerekli zat. Eýsem, seniň ýeriň tutjak başga zat dälmi? Bir tüýsli, barlylaryň dokuly awat, pesräklere nesiben geçiljek dälmi? Döwre göre ýaşamaly diýdiler. Hany halal durmuş nirede gally? 5 manadyň lezzetine uydular, bu zatlara hasap soraljak dälmi? İň gymmat baýlygyň saglykdyr beli. Ey sen pul, saglykdan da gymmatlanyrsyň. Kim beýip, kimlerem epekdir beli. Unutdun insanyň insana parkyn. 4 çagany ile goşmaklyk üçin käbämiň dyýlaryna azap iýilse de, gijeden ertire aşmaklyk üçin derdin gidläp men janym sag diýse de, dandanlar käbämiň oýanyp kähal, derman däri ömler derdine ýolsa, şeýle närahatlyk agyrly ahwal, ey sen pul, sen üçin dälmidir eýde? Sen ýüzüňde görnäçeler sergezan, sene atly bollun bizen piyada. Mümkin beýle alkatmyşlyk bolmazam, meger döwrümizem pulada ýada. Yok, belki de men ýalňyş ýandyr. İnsanlaram döwrüm oňotdur belki. Ýöne düşünemek oňotlyk bolsa, näme üçin jogap ýok soragma ilki. 10 ýyllar tümde sana gününi, kıwlamyň özüne däldir öz erki. Çekip ýörşi tutsaglygyň gamyny, namart pul, sen sebäpli dälmi bu durky? Borlay aýtsaň aýdy oturuvermeli, seni dertleň haýsy birin sanaýyn. Öýden eklenç diýip giden uyamyň 10 ýyl ýülün görmänimem aglaýyn. Diri aýralygyň azasyn çekip, gazanç üçin ýat ýerlerde sergezdan. Ýaş janyny, kişiň minnetin çekip, aramyzdan uzaklarda bolmazam. Perden söýüp bagtdan ganmaga derek, gyz başyny gynap çekýänler jewri, şol döwür bolmansaň bir döwüm çörek, zalim pul, otlaplar ýakdyňla bagry. Iň mul arzuwym söýgüýümdi beli. Söýgüýüniň gymmatam gaçypdyr çenden. Satdylar bagymda açylan gülü, söýgüm arzanlapdyr şol kirli pullun. 5 ýyl söýgü dolup ýüreklerimize, wadaly gijeler antlar içipdim. Baýlyga allanyp deger degmede, pikirlenmän pullu ýol seçipdim. Iň beýik duýguýynam göýe harypdyk, pulu alyp satyp boljagam eken. Bu gaýgymda meger ol güýs sebäp däl, sen sebäp, aç göz pul, söýgüýümi ýakan. Eneden atadan dogan gardaşdan, erklikden, saglykdan, söýgü sırdaşdan, şu päklikler keramatdyr insana. Satylmagyna ýol bermäliň gardaşlar, satylmagyna ýol bermäliň gardaşlar.